Türkmen studentleriniň onlarçasy Özbegistan bilen Türkmenistanyň serhedinden geçmekde kynçylyk çekýär. Goňşy ýurtda okaýan Türkmenistanyň raýatlary ýurduň gündogarynda Lebap welaýatynda ýerleşýän Farap serhet nokadyndan geçip öz watanyna dolanmaga synanyşýarlar. Serhetdäki ýagdaý barada Azatlygyň Özbegistandaky we Türkmenistandaky habarçylary hem çeşmeleri gönüden-göni gurrun berýärler. Dürli çeşmelere göre 25-nji maýda Türkmen serhetçileri Özbegistandan onlarça Türkmen studentiniň ýurda girmegine ruhsat bermändir. Talyplaryň sözlerine göre olara anyk sebäpler düşündirilmändir. Studentlere konsulluga ýüz tutup serhetden geçmäge ruhsat almak maslahat berilipdir. Bu waka okuwçylaryň arasynda nägililik döredipdir we protest bildirmegine sebäp bolupdyr. Bir näçe student Daşkentdäki konsulluga gidipdir. 4 adam serhet ýakatynda galyp, bolup geçýän ýagdaýa protest hökmünde bir durulgada ýerleşipdir. Olar Türkmenistan olary kabul edýänçe şol ýerden gitmejekdiklerini ma'lum etdiler. Bu arada azatlyk bilen gizlinlik şertlerinde gürleşen bir näçe çeşme gurrun berdi. Bu aralykda habarçylar 30-njy maýda 20 çemesi studentin Farapdaky serhet geçilgesinden geçip Türkmenistana baranlygyny habar berdiler. Habarçylaryň sözlerine görä Türkmen serhetçileri adından 20 adamyň geçmegine ruhsat beripdir. Olaryň 17-si gyz we 3-i oglan gelenler Farapdaky karantin zonasynda ýerleşdirildi. Watanyna gaýdyp gelen Türkmen raýatlarynyň arasynda nägililik bildirip protest eden talyplar gelmändir. Azatlyk radiosu Farap serhet geçilgesiniň we Türkmenistanyň migrasiýa gullugynyň wekillerinden resmi düşündürüş almaga synanyşýar. Bu aralykda 4-nji ýylda çeşmeler studentleriň henüzem Özbegistanda duralgada galýanlygyny aýtdylar. Adatdan daşary yssyk howada protest bildirýän ýaşlar suwsuz we şertsiz galýarlar. Mundan başga da olar watanyna gaýdyp barmak mümkinçiliginden bihabar bolýarlar. Talyplary nägilerliklerini dowam etdirseler olaryň ýurda iň soňunda getiriljekdigi aýdyldy diýip ýagdaýdan habarly çeşmeleriň biri Azatlyga gurrun berdi. Soňky ýylyň dowamynda koronavirus pandemiýasynyň arasynda ýygyderli uçar gatnawynyň ýatyrylmagy sebäpli Türkmenistanyň raýatlarynyň ýurda girişi we çykmagy hatam çylşyrymlaşdy. Bu aralykda Türkmenistanyň raýatlary köp ýyl bäri Türkmen-Özbek serhedinden geçmekde kynçylyk çekýärler. Türkmenistanyň häkimetleri ozalky ýyllarda hem sebäplerini düşündirmän Özbegistanda okaýan raýatlarynyň öz ýurduna girmegine gadagan edipdi. 2018-2019-njy ýyllarda ýüzlerçe türkmen okuwçysyna bir näçe sebäbi düşündirilmezden serhetden geçmek gadagan edilipdi. Serhet sebäpleriniň ýaşaýjylary hem serhetden geçmekde ýygyderli kynçylyklar bilen ýüzbeýdi bolýarlar. Soňky ýyl içinde Özbegistandan Türkmenistana awtolog we uçar bilen baryp bolýardy. Ýurtlaryň arasynda ýolagçy demir ýol aragatnaşygy 1990-njy ýyllardan bäri amala aşyrylmaýar. Özbegistandan Türkmenistana gury ýer ýollary Özbegistanyň Buhara sebeti bilen serhetleşýän Lebap welaýatyndaky Farap barlygy nokadynyň şeýle hem Demirgazyk daşoğuz welaýatynyň Saparmatniýazow adyndaky etrapda ýerleşýän daşoğuz barlygy nokadynyň hemde Garagalpakstan bilen serhetleşýän Könürgen çetrawyndaky barlyk geçiş nokadynyň üstünden geçýär. Türkmenistan bilen Özbegistanyň arasyndaky umumy serhediň uzunlygy 1793 kilometr barabar.